Ähliňize salam, mähriban dostlar. Dünýäde bize hayrana galdyrjak ençeme ýerler bar. Piramidalar. Her geçen gün içindäki sırlary bizi diýsen gyzyklandyrýar. Misrdäki bu piramidalary nädip we kimler tarapyndan gurulanlygy günümize çenli bilmeýän gelen sırlaryň biridir. Günümüziň enjamlary bilen hem häzirki döwürde bu piramidalar ýaly gurulşyk etmek günümüziň enjamlaryna ulugyç bolýar. Şoňa meýdes videolar görmek isteseňiz, videomuza like basmagy unutmaň. Misirde biziň eramyzdan öňkü 2520-nji ýyldan günümize çenli öz durkuny gorap gelýän piramidalar sırlary bilen doly. Bu piramidalar dünýäniň başga ýerlerinde hem bar. 2008-nji ýyldan bäri piramidalaryň sany 136 sany boldy. Misirde gurulan piramidalaryň käbirleriniň atlary Gize, Keops, Kafren diýilip bilinýär. Aslynda bu piramidalar alymlaryň çaklamalary boýunça firavunlary jaýlamak üçin niýetlenip gurulandyr diýilip çaklanylýar. Piramidalary kimler gurdy we nähili ýagdaýda guruldy? Günümize çenli öz durkuny ýitirmän gelin dünýäniň 7 geňe zadynyň içine girýär. Halk diline göre başga planetadan gelenler hem gurandyr diýilip aýdylýar. Piramidalaryň içinde näme bar? Näme niýet bilen guruldy? Siz hem öz pikirleriňizi videomyzyň aşagyndan bildirip bilersiňiz. Misir piramidleriniň ulusy Keops piramididir. Uzunlygy bolsa 145 metrden gowrak. Bu piramidanyň içinden bir näçe tawut şekline meňzeş gutular çykaryldy. Ol gutularyň içini açan alymlaryň 12 sanysy güýçli ýadronyň sebäbi bilen ýaşaýyşyny ýitirdi. Şol sebäple piramidalardan tapylan gutulary açmak üçin güýçli enjamlar ulanylýar. Firavunlaryň jaýlananlygyny tan alymlardan biri gutuýny açyp içini barlap göründü, mumyalanan cesedi gördü ve laboratoriýa akadip üstünde işledi. Netijede biziň eramyzdan hem öň güýçli tehnologiýalar bolandyr diýilip çaklaýar. Piramidalaryň içi şeýle çylçyrymly bolup, käbir ýerlerinden diňe adamyň eli sygyp biljek ýoldalar bar. Sebäbini entek hiç kim bilmeýär. Sırlary bilen dolu bulan bu piramidalaryň içinde siz bulanyk suw goýsaňyz, ol suw 1 ýa-da 2 sagatyň dowamynda size arsalanan içeri ýaly suw edip bilýär. Ýa-da içine süýt goýsaňyz, 1-2 günden soň hiç üýtgemejek gatyga öwrilýär we şoňa meýdes bir näçe hadisalar bolýar. Bu piramidanyň içine ösümlik goýsaňyz
başarda ösýän ösümliklerden has hem çalt ösýär we şuňa meýdeş siziň eliňizde şikes bolan ýeriňiz bar bolsa, piramidanyň içinde dursaňyz şikes bolan ýeriňiz çalt bitmäne başlaýar. Bu piramidalaryň sırlary entek anyk nitije bolmanlygy üçin alymlar üstünde işleýärler. Häzirki günümizde piramidalaryň biriniň hem içiniň kartasy dolu çykaryp bilinmedi. Piramidalaryň içinde näçe sany boş ýer bar we näçe sany ýodajyk bar. Piramidalaryň aşagyndaky ýol bize nämäni düşündirýär? Bu piramidalar eramyzdan öňkü döwürde energiýa öndürýän stansiýalar bolup bilirmi diýip alymlar çaklaýarlar. Sebäbi bolsa piramidalaryň içinden ütköşük çyzgylar bar. Ol çyzgylarda lamba ýaly aýdynlanýan suratlar hem bar. Piramidalardaky görýän daş bloklaryňyzyň her biriniň agramy diňe 20 tonnadyr. We bir piramidanyň gurulşy iň az 20 ýyl dowam edipdir. Sorlar bilen dolu bolan dünýämiziň piramidalar hakyndaky videomyzyň soňuna geldik. Siz hem öz pikirleriňizi videomyzyň aşagyndan bize bildirip bilersiňiz. Videonyň soňuna çenlemäňi hemrä bolup görüňiz üçin size köp minnetdar. Videomuzy halan bolsaňyz like basmagy, bize goşulmak isleseňiz agza bolup bilersiňiz. Sag bolun.